Ýylyň çagasy bela ýaly. Belki de siz bu sözleri kän iştensiňiz. Gelin bu arada görleşelim. Çaga dünya ýynynda onuň aňy boş sahypa ýaly bolýar. Ol özüni bolşy ýaly kabul edýär. Ol özüni beýlekler bilen deňeşdirmeýär. Emma soňra enaty we jemgyýet onuň aňyna türlü programmalar ýazyp başlaýar. Ýylyň çagasy bela ýaly. Beýle bol, şeýledir, köp gülme. Seret, planiň ogly plan hili, gyzy plan hili. İlk wada bu ýönekey bolup görünýär. Emma çagaň aňyna bir programma, strukturasy hökmünde düýgün tutýar. Çaga özüň sinema goýup ol başgalar sinlap başlaýar. Ol özünden men näme isleýän diýip soramaň deregine başgalar näme isleýär diýip soraýar. We şeýlelikde bu çaganyň aňyna ýasama kişiligi döredýär.